Assalamu alaikum aziz yoldaşlar. Yine bugün benim bilen soru cevap şeklinde ve ben özüm hakta käbir zatlar gurun vermekçi ve şoň dowamında da sizin hem sorularınıza cevap vermekçi elimden gelen şekilde. Yoldaşlar bilýäňiz, benim aslında hakikatim merdandır. Ýöne saparama başta kemiğine deydi. Indi şu revolüsiýa gutarýança kemiğine bolup kalmagy isleýän. Yine şonuň ýaly. Ben özüm hakda azrak gurrun versem, ben Türkiýede Marmara Üniversitesinde okudum. Birinci okan bölümüm. Sosiologiya okudum. İngiliz dilinde okudum özüm sosiologiýany. Onun dışında aslında ben bu bölümü isläp okumadım. Bilmedim sosyologiýany bilen var mı içinizde yok mu? Yani sosyologiya Türkmenistan'da bir ýöreýän bir bölüm däldir. Sosyologiya, psikologiya, şoňa benzeş bölümler. Şonda da okudum. Birinci ýyl okaýyn diýdim, ikinci ýyl bölümü ütkederin diýip ýöne bölümü haladym soňu bilen. Ondan soň okumana dowam etdim. Okuw gutarandan soň ýene täzeden özüme gerek bir bölüm okaryn diýip niýetlendim we okuw gutaran soň hakykatdanam Marmarany gutarandan soň İstanbul Üniversitesinden bir elektrik bazandym. Elektriğim okap ýörkem ýene şunuň ýalyk bir revolüsiýa etmäne niýet etdik. Bilişiňiz ýaly. Ondan soň ol okuw goýdum. Indäm siziň bilen bile revolüsiýa edýäs. Oýananlar bilen, täze oýanjaklar bilen nesip bolsa. Ýani şonuň ýaly. Men bugün barmen hakda aýdyp biljegim häzirlikçe şol. Sosiologiya bölüm hakda belki bilmeýänleriniz bardyr. Jemgyýeti öwrenýän bilimdir. Jemgyýeti, adamlary, toplulugy, olaryň bütün daş döwregindäki aragatnaşyklaryny öwrenýän bilimdir. Iqtisadiýat bolsun, siýasat bolsun, tarih bolsun, bilim bolsun, psikologiýa da var. Şonuň ýaly. Bilmeýänler üçin aýdyp geçeýin. Ondan soň geçen hepdelerde Halmyrad aga bilen bir geçen hepdelerden däl, geçen günlerde Halmyrad aga bilen çykyş edipdik. Şonda maska problemasy barada aýdyp geçipdik. Yani gidip soradyk biz hakykatdan hem kargolara bir 2-3 sansyna gittik. Ondan soň jaň edip soranlarymız var. O taýda hakykatdan hem alan oklar maskany. Yani diňe maska däl, medisina değişli hiç bir zada alan okmuşlar. Ondan soň näme üçin alan ok diýip soranymyzda onu Türkmenistana soramaly diýdiler. Yani siz düşündüňiz ýani gepin gysgasy aslında o taýda nämeň barlygyny. Ondan soň biz şunuň ýaly näme taýýarladyk. Şu iň soňda video otarandan soň aşağı bir link goýaryn. Şu linkden şu ýazgylary häzir görkezjek bolan ýazgylaryma görüp alıp şona ulanyp bilersiňiz. Şu taýda näme bar? İnsan hakları Dünya Sağlık Guramasına yazıljak yazgy var. Şu taýda ýazýaňyz şu boluşy ýaly edip başlarsınız. Şunu ýazýaňyz. Ondan soň aşagyna adyňyzy, familiýaňyzy, ýaşaýan adresiňizi, ondan soň elektron poçtaňyzy ýazyp iň soňda häzir görkezjek şol adresleri uğratmaly bolýaňyz hökmen suratda. Ve bu Dünya Sağlık Guramasyna uğratjak hatyňyz. Indi bu da Birleşen Milletler Guramasyna uğratyljak hat. Yani şunu ýazýaňyz, ýene-de edil beýleki ýaly edip
adınızı, familyanızı, yaşayan adresinizi, elektron poçtanızı yazıp uğradığınız. Indi şu tayda görkezeyim men adresler, haysi adresleri uğratmasın. Bu Türkiye'nin içinde yaşayanlar için değişli. Türkiye'de Dünya Sağlık Kuraması'na iyi verecek hattınızı şu adresi iyi veriyiniz. Yok oradaki Turan Güneş deyip başlayan. Birleşen Milletlerine iyi verecek hattınız. Aşağıdaki adresi uğradığınız Yıldız Kule deyip. Şunun yağlı. Şimdi bunu ne için uğradıyız? Ona ayıp geçeyim. Birinciden sesimizi duyurmak gerek. Şunun yağlı halkara uğramalar hiç vakit seyredip durup görseler hem koşulup bilmeyerlerse onların onun yağlı hukuku yok, hakkı yok. Nahili adayda koşulup bilerler. İçerideki halktan köp talep gelen olsa koşulup bilerler. İçerideki halk neçe köp talep eden olsa şonça adam onların ünlüsü içeriye çekilyendir. Yine mesela şuna hazır biz uğrattık. Size mi uğratsanız 100 adamı uğratsa deyip fikir edeli. Şunu alıp dine alyanız ad familyanızı yazıp verilen adresleri uğradığınız. Ondan sonra şoların ünlüsü çekiliyor. İçinde gerekli zatların hemmesi yazıktır. Ama maske geçirilen yok ve içeride bolup geçen zatlar bu arada yazılıp geçildi. Yine şunu yağlayıp biz hökmen suratta sesimizi eşittirmeli. Şu an yolları yapık bahanası bilen biz şu tayda dursa yani yollar açılsa belki bizim o kuramalara hiç yeli kömeğine mehtacen bolman biliriz. Yani şu an bize hökmen suratta ünüslerine öz üstümüze çekmek için gerekli edilmeli zatlardan birisi bular. Yani indi şu taydan sonra olarak habereyin neçe diplomum var deyip yazıptır. Hazırlıkça bir diplom var. Alexander yazıptır. Alexander. Ondan sonra Ayhan Türkmen yazıptır. Tarihe seyretsek hem revolüsyon pul bilen ediliptir diye. Doğru yani pul esası nemedir? Esasam demeyin. Şu yanında kömekçi olan zattır yani esası halkın köpçülüğün ya da yok oradaki bilimle okuyuplu toparların islevilen bolyandır bunlar yeniden. Yani neçe pul olsa da o pul ullanacak adamlara mı gerek hükman suratta. Haysi dilde Rus dilde bolar mı deyiptir. Yok şu tayda verilen diller var. İngilizce dil, yörüyte tayar değil mi? Adınız, familyanızı ve yaşayan adresinizi yazıyorsunuz, uğradığınız. Yine şunun yağlı. Şimdi vatandaşlar hazırlıkçı şu tayda yeterli soru yok. Ben yeniden bir kızat gururun vereyim size. Şimdi baştan alıp başlayalı. Başta hareket vardı. Avukatı tiz gidiyordu. Boğutu. Yani 500 adama çelle çıkılan yerler var. En son 19'unda iyunun. Yani ondan sonra dargada. Şimdi o taydaki dargamaktaki mesele neyme? Şimdi ben bunu bir gururun verip geçsem. Şu tayda birinciden şu taya barıp alınanların atları Türkmenistan'ın içine gidiptir diyen bir malumat var. O atlara Türkiye'deki polis hükümete berdi değil aydılya. Yani bu düğünden yanlış. Türkiye'nin içeri işlerine değişli olan işlerin hiç haysı taşarıyor da değişli olan kuramaları berip bilmeyeler. Onu gizlilik bilen toplayan var olsa o agentlik bilen nemedilyendir. Cenayete çekilyendir. Şimdi o tayda aslında ne oldu? Bizim eşitişimize göre o yörüyte halkın içine girip ad familya toplap şu Türkmenistan'ın içine iyi verildi deyip eşittik de yani ne derece doğru yanlış yöne bunu bir adamdan eşitemiz yok. Bir neçe adamdan eşiteceğiz. Son kuvvetlarda özlem ona bir
neme bolup biler, doğruluk payı bolup biler bu meselede. Yani indi şu tayda näme boldu aslında? Türkmen halkı bilen Türkiye polisinin arasında bir anamsızlık dören bolmaly. Indi men giňişleýin aýdyp bersem ve şonun netijesinde de hareket yuvaşladı, durdu. Yani hareket fizik hareket durdu, yuvaşladı. Aslında hareket o ezek adamların aklında devam edip başladı. Ve ünüs verseniz yani son wagtlarda yazılan komentaryalar ya edilen talaplar bundan 6 ay bundan öňke göre has ütköçükdir, başgaçadır. Çuňurdur yani köpüsüň manysy. Ondan soň näme boljak bundan soň? Onu nemetjek bolup göreli. Bundan soňky boljak mesele ýurt ýoluň açılmagy barada gitjek. Ene şu wagt seredýärler, adamlar pikir edýärler. Koronavirusdan mıkan ýollaryň ýapyklygy diýip. Aslında koronavirus bahana da ýollaryň ýapyklygynyň asyl sebäbi halkyň oýanmagy. Eğer ünüs verseňiz halk oýandy, şondan bir 2 hepde soň ýapylan bolmaly ýalňyz bilmän bolsam ýollar. Indi ýollaryň açylmagyna ýa-da bir ütkeşigiliň bolmasyna garaşýar hemme adam. Şu wagt hemme kim. Ýene şonuň ýalyk bir neme bar. Bu meniň öz kommentariýam. Soňky bolup geçen wakalara degişli. Ajahan Bulut ýazýar, halk aktivleşip başlar diýe. Doğrudanam aktivleşip başlady. Onu men halkyň içinde gezýänligim üçin görüp bilýän, ben onuň düşünjelerinden hem hereketlerinden hem ondan soň inşallah düzeler diýipdir. Gün bol. Gün bol diýen ildeşimiz. Ýene şonuň ýaly. Yani şu taýda aýdylyp geçilmesi bir zat var. Halkyň üstünde oyun oýnalýar. Ýanky aýdyp geçen zatlarymdan belli bolandyr. Halkyň üstünden oyun oýnalýar. Haýsy oyun oýnalýar? Bu oyun bu Sapara bilen Halmyradaň aýdyşýaly açyrt soňuň pikir edip oýlap tapan sistemasyny Gurandan bäri oýnalýandyr bu oyun. Yani 95-nji ýylda başlady. Yine entegem şol oyun dowam edip gelýär. Indi näil bolýar? Şu wagt meselen belki içeridäki Gurban ulyny isleýän däldirler. Diktatory. Yani diktaturany isleýän adam gatykändir. O näme üçin diýip sorasaňyz, Türkmenistandaky sistema diktatura şeklinde, formasynda gurulandyr. Şonuň üçin o taýda oturan adamlaryň köpüsi hökma suratda isläýmeli. Başynda oturanlar, yani alt gatlarynda oturanlar diktaturanyň üýtgemegini isleýär. Edil halk ýaly. Halka isleýär, onuň üstündäki gatlara isleýär. Indi bu taýda diktatura bilen diktator barada aýdyp geçjek. Meniň iň esasy ünüs vermek, halkyň dikkatyny bermegini isleýän bir nemem. Eğer ünüs veren bolsaňyz başka toporlar diýip aýdaýyn. Başka toporlar diňe Gurban ulyny ýa-da Jadany şolar günäkärleýändirler. Dogry hakykatdan hem olaram günäkär. Sahnanyň öň tarapynda dururlar. Ýöne sahnanyň arka tarapynda duran günäkärler hem bar esasy. Oýlap tapyp bundan soň näme ediljegini, hatta Gurban Ula bundan soň Alabaýyň heykelini gur diýip maslahat berýän, hatta emir berýän, buyruk berýän sahnanyň arkasynda toporlar bar. Ine şol toporlarym diktaturany emele getirýär. Indi şunun ýalyk bir näme aýdaýyn size. Bir ata sözü ýalyk bir söz bardy, köp bulanýar. Ýylanyň başyny kesseň, boldy diýär, problema çözüldü diýär. Yani şunun ýaly bir zadam bardyr. Hekaýalarda, käwr hekaýalarda geçýär. Ajdarhanyň kellesini kesse 2 kelle bolup çykýar.
Yene kese yeniden köpölýär. Indi diktaturanyň başyndaky diktator aýyran ýagdaýynda o diktatura ýykylmaýar, diktator aýrylýar diňeje. O diktatura näme diýär? Bundan soň yeniden öz içinden diktator döredip bilýär, çykaryp orta. Olam näme diýär? Bir kıvat adamlary allaşdyrar. O golaylyk döreder. Golaylyk dörediýär. Ondan soň ýene ýuwaş-ýuwaş öňkü sistema girip başlaýsa bu garşylykly aratnaşykdyr. Diktatura bilen halk arasyndaky aratnaşyk ýuwaş-ýuwaş bolýandyr. Birden bir gijede bolýan zat däldir. Bir gijede bolýan zat nemedir? Perevarotdur. Revolýusiýadan bir gijede bolýan däldir. O käbir sabırsyz vatandaşlarymyz üçin bildirmek isleýän revolýusiýa bir gijede bolmaýar. Ýene gidelim diýip bolanok. Ýani perevarot bir gijede bolýandyr ýa-da bir günde bolýandyr. Şonuň ýaly nemesi bar. O indi şu diktatura gelsek ýene täzeden. Diktaturaň sütünleri bar, onu sapara adam kän aýdyp geçýär. O sowatsyzlyk, gorky, ondan soň neme ýene näme ýene bir zat bar, aklyma gelmedi. Aklyma geldikçe aýdyp beren. Indi şu taýda iki faktor has neme önemli. Sowatsyzlyk we gorky. Birinciden kim gorkýar? Sowatsyz adam gorkýandyr. O sowatsyz adam hökmän suratda gorkmaly. Bilýän adam gorkýan däldir. Meselem terrorizm diýmek aslında gorku sözünden gelip çykýandyr. O haçan nirede näme wagt hüjüm etjegi, bombany patlatjagy belli bolmaýanlygy üçin şoňa gorku adyny beripdir, ýagny terrorizm adyny. Ya diktaturada o başına getiren diktator bilen bile şu halky gorkuzýarlar. O gorkuzmagyň iň amatly ýolu halky sowatsyz goýmak. O sowatsyz goýandan soň aňsatdyr onu gorkuzmak. Şonuň ýaly nemesi bar diktaturanyň. O indi diktaturany näde aýryp bolýar? Diýen sorawlaram kän garşymyza çykýar. Diktaturany aýryp ýani aýryp goýup bolanok bir gyra. Diktatura öz-özünden ýok bolup gidýär. Ýöne käbir şertler bilen. Birinciden gorkmazlyk. İkinciden bilim. Ýa-da köprek öwrenmek. Şo zatlary edip bilsek, pikirlenip bilsek, köp ýygy-ýygydan. Ondan soň diktaturanyň öz-özünden ýykylyp gidýändir. Şonuň ýaly bunu ýönekey dil bilen düşündirmek gatykyn hakykatdan. Yani bu arada bilimini, ilmini alan bolsaňyz meselem düşünüp bolýar. Yani giňişlerini kelläňizde canlandyryp bilýäňiz bu nämeni. Şonuň üçin köprek okamaly, bilmeli. Indi aýdarsyňyz okamana wagtymyz bolarmy o wagta çelil diýip bolmandylar ýöne hiç okaman oturanyňdan gowudur ýöne şu zadan bar aramyzda okayan bilimli adamlar hem gatykändir. Olar hem ýuwaş-ýuwaş oýanyp başladylar. Ya oýanyp diýenim oýandylar, ýöne goşulyşyp başladylar. Nesip bolsa biz şol adamlar bilen alyp çykmaly. Indi şol diktatura bilimliğini halanok, pikir edip bilýän halanok diýdik. Indi biz diktaturadan soň nähil bir döwlet gurmaly. Bizde şu an döwlet guruluşy ýok, diktatura guruluşy bar Türkmenistanda. Onun yerine şonuň üçin yeniden täzeden gaýtalaýyn şu taýda Gurbanulyň aýranyň bilen diktatura ýok bolýan däldir. Gaýtam onuň yerine hasam güýçli, has köp pikir edip bilýän bir diktator geler, has akylly diktator geler. Bu gezek onu bilim bilen hem ýykmak kyn bolýandyr. Şonuň üçin bir ýykylan wagtda diktaturany duruşy bilen aýyrmaly. Diktaturany näme zat aýak tutupdy diýip sorasaňyz, daş güýçler bardyr. Bizim daşky siýasatymyz bilen oýnaýan, içeridäki ykdysadyýetimize göz gızdıran daş güýçler bardyr. Onu siz bilýäňiz ýani başda açyr soğun kömegi bilen
gurulupdyr şol daş güýç Türkmenistanyň içine ýuwaş-ýuwaş ýerleşdirilipdir. İçeridäki Türkmenistanyň öz kadrlaryny bir-birden ýok edipdirler. Owadan depe gurupdyrlar, owadan depe alyp bir-birden çüýür edipdirler. Onu siz bilýäňiz. Indi täze Türkmenistan döwleti gurulan wagtda nähilek bolmaly? Diňe öz gysgaça bir pikirimi aýtjak, hemme zat aýdyp durjak däl içinde bir-birden. Ýene geçen demokratiýa gerek diýip aýdym. Demokratiýanyň güýçlü bir görnüşi bar. Teknokratiýa diýip. O demokratiýada siýasatçylar hökümetiň başyna gelýär. Ýöne teknokratiýada bilýän adamlar hökümetiň başyna geçýärler. Ýani hökümet bolýarlar. Meselem ykdysadyýat çöken ýagdaýynda hiç bir wagt bir siýasatçy şol ykdysadyýata çözgüt tapyp bilýän däldir. Şonuň üçin o çözgüt tapyp biljek adamlar teknokratlardyr. Ýani hünäriler, işini bilýän adamlar diýmek. Indi pikir ediň, işini bilýän adam o hökümetiň başyna geçdi we dolandyryp başlady. Ýöne demokratiýa bar, parlament bar, hemme zat bar. Diňe ütgeşik tarapy o siýasatçy dälde bilýän adam, hünäri adam gelýär hökümetiň başyna. Onsoň şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Her bir teknokrat siýasatçy bolup bilýändir. Ýöne her bir siýasatçy teknokrat bolup bilýän däldir. Bunu ýadyňyzdan çykarmaň. Şu taýdan ýazýan hatlaryňyzy, kommentariýalaryňyzy okap geçeýin. Murat Rezzak diýe, daş güýçler Orsiýa Ýygy esasy diýe. Esasy şolar hakykatdanam. Ondan soň Aýjahan Bulut ýazýar, diktaturany dogly ýok etmek üçin öňünden kodeksleri dogly ýerine ýetirmeli diýe. O kodeksler dogly ýerine ýetirmeli. Ýöne diňe kodeksler däldir. Diktatura bir sistemadyr. Onun garşysyna bir sistema gurmalydyr onu ýok etmek üçin. Kodeksler o sistemanyň içine girip biler. Oyanmadık adam köp diye. Oyanmadık adam köp bolup biler. Yani olar gorkmagy bahane diýerler aslında. Hazır az wagtdan soň gork hakynda da käbir zatlar aýdyp geçecek. Aýjahan Bulut kökü bilen ýok etmeli diýip aýdypdyr diktaturany. Dogry. Mestip Noysitok illeşmez ýazýar. Turan gurmakdan öňürti diýe biz diktaturany aýyrmaly ýoksa hiç zat ütgemeýär diýe. Bu zatlaryň köpüsi o diktaturany aýrandan soň boljak zatlar. Ýöne diktaturany aýyrmadan öňe halk şoňa taýýar bolmaly. Bilmeli halk. Pikir ediňinde dünýäniň hemme ýerinde bir birlik bar. Mesela Amerika diýäs, aslında Amerikanyň birleşen döwletleridir o. Birleşen bir näme bar? Birleşiklik bar o taýda. Mesela Ýewropada da edilýän ýaly. Ýewropa birleşigi. Ondan soň näme gurjakdylar? Şangay birleşigi, näme bir zatlar bardy, bir wagtlar da şu wagt ýörep ýöremenligi belli de. Ondan soň biz näme üçin bir Asiýa birleşigi gurmaly däl. Dilimiz bir, medeniýetimiz gaty ýakyn bir-birine. Näme üçin biz bu adamlar bilen birleşik gurup bilmeýäs. Eger birleşik gursak ykdysadyýetimiz hem güýçlenýär. Hemme zat bar. Energiýadan tut önümçilik nemelerine çelli var. Buğdaklarına çelli var. Şu Orta Asya'daki ve Türkiye'deki yurtlarda. Şoları birleştirip bir güýç etmek näme üçin ýalňyşmy? Düýünden menim pikirimçe ýalňyş däl, bolmaly zatlardan biri. Şonuň ýaly.
Yine indi korku arada käbir zatlara aýdyp geçeýin meniň gören zatlarymı. Indi gorkmak ýa-ni aýdyşmaýal aslında bilinmeýän, görülmeýän zatdan gorkmakdyr. Olam sowatsızlykdan gelýär. O bizde de hakykatdanam köp bölümimiz sowatsyz halkymyzyň. Ýöne o sowatsızlyk bilen gysga wagtyň içinde görüşip bolanok, ýöne aýdyşmaýaly içimizde sowatly bolanlar hem gaty kän. Şo sowatly bolanlary toplamaly. Ýöne gorku diýilende şu wagt esasy ulanýan zatlary var we käbir bahanalary var. O ay gorkýan diýe. O gorkýan, näme üçin gorkýan? Ay öýümdäkilere bir zat diýmesinler diýe. Indi pikir edin, şu wagt o gorkýan diýip öýüňdäkilere bir zat diýmeýärler. Bir näçe ay. Ýöne öýüňdäkiler aç haly uğrasa, senem bu taýdan pul uğradyp ýetişmeseň, pulun yetmese, yani pikirlenip görün, bundan 2 ýyl, 3 ýyl öň uğradýan puluňyz bilen häzir uğradýan puluňyzy deňeşdirip görün. Korona demesi bilen, täsiri bilen. Türkiýedäkiler üçin aýdýan, beýleki ýurtlary kän bilemok. Ýine näme boljak? Olar aç galjak. Ondan soň men aç kaldym diýip jaňadan ýagdaýynda hem gorkmany dowam etjekmi meselem? Şo soramaly gorkýan diýenlere ýa-da öýdäkilere hiç zat diýmesinler, barmasınlar diýenlere. Ýöne şunuň ýaly bir zat bar. İçeride de davleniýa gaty uly şu wagt. Gaty uly. İçerem belki tiz wagtda aýaklanyp biler. Belki. Ýöne içeridekiler aýaklansa, senem bu taýdan hiç zat edip bilmeseň, näme üçin aýdýan hiç zat edip bilmeseň diýip, sen bu taýda entek gorkýan diýip hiç zada taýýarlyk görmedin. İşden öýe, öýden işe gidip gelip durdun. Dälmi? Onsoň näme edip ýetişek? Onuň ýerine gelin şu wagtdan taýýarlanyp başlamaly. Ýa-da ýanyňyzdaky gorkýanlary şu zatlary düşündirmeli. Bu işler ýuwaş-ýuwaşdan bolýar ýöne. Şu adamlaryň kellesinde bişişýär bu zatlar. Şonuň ýaly. Bir san söz var, men onu aýdyp geçeýin Hökman suratda. Geçenlerde bir ýerde okudum. O garankylykdan gorkýan bir çağany bagyşlap bilersi diýe. Ýöne aýdynlykdan gorkýan bir adamy bagyşlap bilmeris diýe. Ýene eger häzir gorkmasaň, öňümizde bir aýdynlyk var diýe. Sen diýmek ki gorkýan diýip şu aýdynlygy yapjak bolýan, ýani bütün bundan soňky geljek nesilleriň öňüni yapjak bolýan. Şo mana gelýär. Ya şu taýda yorumlaryňyza seredýän, ýöne edil soraw ýok. Sorawyňyz bar bolsa sorap bilersiňiz. Ýene şonuň ýaly. Ya gorkmak barada şu zatlara aýdyp geçek. Ýöne menedem gaýtalap geçeýin. Bizim problemamız diktator problemasy däl. Olan bir problema, ýöne diktaturany çözen ýagdaýymyzda olan bile çözüljek ýagdaý problemadyr. Şonuň üçin biz Hökman suratda diktatura näme, näme edýär, nereden geldi ve kim üçin hyzmat edýär diýen sorawlar sorap bilmeli Hökman suratda. Ine meselem bir misal bereň, geçen Halmurad agaň aýdan sözü var. Gurbanoğlu 2007-nji ýylda gelen wagtda daşary ýurtdaky türkmen opozisiýasy bar ekeni şol wagtlar. Ve şol wagtlar hiç birisi diýen, diňe iki adamdan başgasy şol opozisiýa toparynyň içinde aktiv hereket edenlerden diňe ikisi daşynda galypdyr. Olardan biri Halmurad aga. Ve
galanı hemmesi Gurban Ulyny gollapdyr. Ýaş prezident bunu gollamaly diýipdirler hatta. Bu näme diýmek bolýar? Ine men şol wagtlar şol nämäni görüp o saýlaw ýa-da hökümete geliş prosesini görüp şonuň ýalanlygyna inandym da şo zadyň ýalanlygy görünüp durdy. O näme üçin biziň şol wagtky 2007-nji ýylda opozisiýa diýilen, hatda şu 2007-nji ýylda opozisiýa diýilen topar NTM şu wagt täzeden opozisiýa diýip çykdy. O birden ýurt gerek boldy. Näme üçin şol wagt 2007-nji ýylda şol adamyň diktatorlygyna ýa-da pereворот bilen gelenligine inanmandyrlar ýa-da bilselerem kabul etmendir ve tersine şonu gollalyň diýipdirler. Näme üçin? O bir adam näme üçin şu gelen adamyň diktator boljagyny bilse de şonu gollapdyr. O opozisiýasyndan tut nemesine çelle. Jurnalistlerine çelle. Indi Türkmenistany demokratiýa geler diýip habarlary ýaýratdylar. Şol wagtlar. Indi bularyň eden işiniň netijesinde şu wagt halkyň ýarymdaşynda çykdy. Maşgalalar bölündü. İçeridäki çağalaryň nädip ýetişenligi belli däl. Kimler ýetişdirýär bulary? Türkmenistana baranymyzdan soň elimizde nähil nesil var? O zatlary yani edil bilip bilemjok diýmeýin, bilýäs. Elimize nähil näme galjany. Ýöne şol opozisiýa diýilen ýa-da jurnalist diýilenleriň günäsi var. Hökmen suratda. Yine men bunu näme üçin aýtdym? Indi şunun ýaly bir zat var. Diktatura öz-özünden diktatura bolup bilen o hökmen suratda daşyndan bir güç almaly bu. Bu daşky güç bolýar we bunun ýanynda kömekçileri bolýar. Jurnalistler diýilen ýaly. Öz jurnalistlerini döredýär we hatda käbir ýagdaýlarda şol jurnalistler özüne yamanlatýar. Hakyky bolsun diýip. Şol wagtlar. Ondan soň şoňa benzeş ýalandan opozisiýa döredýärler. Ine diýe opozisiýamyz bar diýse diktatura opozisiýasız bolup bilen däldir. Bunu ýadyňyzdan çykarma. Bu bir schemadyr ýani. Diktatura bar bolsa hökmen surat opozisiýasy bolmaly. Ona hem öz döredýändir diktaturanyň. Özem finansam edýändir. Indi şolar näme üçin Gurban Ulyna garşy çykmadylar. Ýene Halmyrada aýdýar, şo wagt diýe toplanşsak diýe Ýewropa bize kömek etjekdi, şo taýa saýlawa girip biljekdik diýe. Ýöne hemmesi kapıdan çıkıp gitti diýerler. Ýene bunu siz hökmen suratda soramaly diýip pikir edýär ýani halk bolup. Hatta menin pikirimçe bundan soň opozisiýanyň taryhyny bilmek barada köprek pikirlenmeli. Yani diýmek bunun arkasında bir zat bolmaly hökmen suratda. Eger sen bir pereworodun bolanyny bilýäň, şo taýdaky hökümete geliş prosedurasynyň, Gurban Ulynyň hökümete geliş prosedurasynyň yalanlygy görünüp dur. Ýene de sen şolaryň arkasyna geçýän bolsaň, gollamaly diýýän bolsaň, onda sendeden bir gep bar diýmek bolýandyr bu hökmen suratda. Ýene ildeşlerimiz şunun ýaly käbir bilmeňiz gerekli zatlar var. Şunun ýaly şu taýda bir soraglaryňyz okap geçmekçi.
Indi şu tayda Mansur Ahmet iyileşmez yazıyor. Çıkıp gidenlerin bağır vatan dönüyor diye. Ya yürüyte o çıkıyorlar yani çünkü o proseduran işlemeli oluyorlar. Bir bahane bilen çıkayan olmalılar. Yani içinde günahsız bir şekilde çıkarılanlar am var. Ha. Yani şunun yağlı. Maya Bekiyev yazıyor. Biz yurda kayıtmak niyetimiz yok. Seyahat yağdadık ve o tayda durmuş yok. Bizim düşüneceğimiz doğru mu deyip soraptır. Indi ben size Maya Bekiyev şunun yazat vurun vereyim. Dünya de bir yere girecek olsan ya da vize alacak olsan hükmen suratda doğulan yerin sorayandır. Vatanını soraya. Ve şu doğulan yerine göre de bir demesi vardır. Derecesi. Mesela Amerika vize tavşaran vaktiniz bir form dolduruyorsunuz online. Şu tayda doğulan yerin soraya. Şimdi ne için soraya? Her bir yurda belirleyen bir neme vardır. Limit vardır. Ya da şu yurttan alınıp alınmayacağı öngönden bellidir. Şunun için vatan belli olayandır. Yine mesela şu an Türkmenistan'da doğulanların köpüsü Amerika'ya gidip bilen değildir. Hatta benim vaktinde sıynaştım şu an. Katı kıyın alıyorlar. Yine green card ile gidip biliyorsunuz. Yine şunun yalı sistemi. Yani doğulan yerine ünüs veriyorlar. Bu bir. İkinci, vatansızlık diyen bir düşünce var. Vatansızlar diye ya da. Mesela şu an Avrupa'ya gitsek sürü olup Türkmenler olup o tayda birinciden göze düşeceğiz. Vatansızlar oluyoruz ve göçmen deyip ayrılıyor. Ya da migrant oluyor. Migrant statüsüne giriyoruz ve şu tayda biz yerleşip neme diyençek 2-3 nesil gitmeli oluyor. Ve o katı kıyın zaten. Ondan sonra biz neme üçün vatanımızı koyup kayıtmalı. Yani başka adamlara yöne yere ne için vatanımızı verelim. Şunun yalı sonra olur, soramalı biz aslında. O tay bizim vatanımız, toprağın bizimki ve biz şu tayda İslam şekilde devletimizi kurup bilmeli. İstediğimiz şekilde de yaşap bilmeli bizim hükmen suratta. Yani şunun yalı fikir ediyen. Yani vatanı taşlap kayıtmak düğünden doğru fikir değildir. Muhammed Doğrul Bey soraptır. O dernen hastahana muayene için kömeği var mı deyip soraptır. Hastahana için şu an edil hazır yok. Yani diş kliniği için var. İldeşler ben şu an ayıp geçeyim. Eğer dişiniz görkezmek isteyen olsanız bir protokol kol çekişen yerimiz var. O Şatay'da 2020 yılın bahasıyla 20% arzan dernekten barsanız biz derneğe geliyoruz bir neme veriyoruz, kağıt veriyoruz, spravka yağlı. Şunun bilen barsanız 20% arzan edip veriyorlar. Ve 21. yılda da şol baha yütkemen gidiyor. Yani 30-35% arzan olmalı hükmen suratta. 2021. yıla geçen vaktimiz. Eğer şunun yalın emeğiniz var olsa hükmen suratta gelin. Yere İstanbul Maltepe'de, Anadolu tarafında. Yine şunun yazığa da gidip geçiş ya. Murat Rezzak soruyor. Ors dili gürleyen Türkmenlere nail seyrediyorsunuz diye. Ya burada öz İslam diline gürlepler. Gürülecek nemesi var olsa. Yani şunun bir zat var. Eğer bir yurdun öz ene dili güçlü olmasa şol yurt
tiz yıkılyandır. Bunu ökman suratda bilip geçmeli. Sebebi haysi dil güçlü olsa içeride, ornaşan olsa şol dilin täsiri ulu bolýandyr we şo dil tarapyndan geljek nemeler, güýçleriň hem täsiri ulu bolýandyr. Şonuň üçin hökman suratda öz ene dilin öň neme planda bolmaly. Birinji dereceli bolmaly. Medeniyet däpde sur dil bilen geçýändir. Unam ýadyňyzdan çykarmaň. Yani käbir meselem ata sözleri beýlek dillerde yoktur bizde bolan. Ya da olarda bolan bizde yoktur. Demek bu däpde surumuzda bar bolan üçin olam dil bilen geçýändir. Ama UG'de Tama diýen bir ýyldaşymyz ýazýar. Türkmenlerde watançylyk duýgusy gaty pes. Doğru bunu pes edipdirler ýöriýtelep. Onsoň şunuň ýaly neme bar? Pikir etmän soňky 30 ýylda bolup geçdimiken diýip hemmeze. Ýöne soňky 130 ýylda biz türkmenler bolup öz toprağımızın eýesi däl we diňe 130 ýyldan äri ruslaryň täsiri bardyr. 100 ýyl boýunça dogrudan täsir bolupdyr. O bolşevikler, ondan soň kommunistler, ondan soň soňky 30 ýylyň içinde de gibritni şekilde bolupdyr ýagny. Aslında içeride ors yok ýalak bolup görünýär. Ýöne içinden, ýurdun içinden dönükleri tapýarlar. Şo dönükleri öz halkynyň garşysyna işledýärler. Şonuň ýalyk bir sistem oturdýarlar, oňadan gibritni diýip at berýärler. Aýjahan Bulut ýyldaşymyz ýazýar. İnsanda bir arzu bolýa, olam watana peýda iş etmek, geljegine arzulu bak diye. Doğru maslahat veripdir. Aýjahan Bulut ýyldaşymyz. Alexander cevap berýär Murat Razzak ýyldaşymyza. Öz dilimiz barka, ors dilini näme gerek diýär. Ors dili näme gerek diýär. Doğru. Birinci öz dilimiz. Ondan soň ikinci, üçüncü dil diýip öğrenilýändir olar. Ene dil diýip öğrenilýän däldir. Yani hökman suratda dil bilmelidir. Başka daşary ýurdun dillerine. Yine şonuň ýaly. Stepnoy Svitok ýazýar, köp dil bilmek baýlykdyr ýöne. Ene dil birinji ýerde bolmaly diýär. Edil meniň pikirimde aýdan zatlaryny aýdyp geçipdir. Yine şunuň ýaly eziz ýyldaşlar, bugün meniň aýtjak zatlarym şolardy. Siziň hem sorawlaryňyza bolup bildiğinden cevap berdim. Yani bugün gaty bir kän soraw ýok. Öz pikirleriniz, düşünceleriniz var. Bugün aýdyp geçen zatlaryma neme deýin? Diktator ve diktaturaň arasyndaky tapawuty arada aýdyp geçdim. Biz diktatory ýykan ýagdaýymyzda diktatura ýykylýan däldir. Diktatura onuň ýerine has güýçli bir diktator getirip bilýändir. O hatda belki häzir daşara neme dibem çıkarıp biledir yani. Halkın tarafında ýalap bolup görünýän şekilde çıkarıp halkam şoňa ananyp şonu gollap ondan soň ýene-de şo öňki ýere hyzmat etmäne dowam edip biler. Bu diktaturanyň nemesi guruluşy şonuň ýalakdyr. Şonuň üçin ýylanyň kellesini kesmek sözü häzirki modern dünýäde geçen ok. Häzir modern dünýäde ýanky aýdan hekaýam bar. O bir ajdarhanyň kellesini kesýär, iki kelle bolup çykýandyr. Diktaturada edil şonuň ýalydyr. Bunu hiç wagt ýadymyzdan çykarmaly. Hem daş döwrümizdekileri de şolary düşündireli hökman suratda. Biz bundan soň pikirlenip, düşünüp etmesek ýurdumuza baryp hakyky eýesi bolup bilmeýäs. Ýurdun hakyky eýeleri başga bolýar. Yani sen o taýda aslında bir Türkmenistan adyna
bermek üçün dünya ulan ýalar. Şonuň ýaly. Murat Rezak ildeşmi soruyor. Diktaturany ýykmak üçin her birimiz nämeler edip bileriz diye. Ya edilmeli iş yine aýdyp berdim. Birinciden soramak. Diktatura näme üçin Türkmenistanda bar? O başka yurtlarda yok. Ýöne näme üçin Türkmenistanda bar diýip soramaly. Şo taýda her kim özçe bir jogap berer, ýöne o diktaturanyň gelmesinde bir maksat bolmaly hökman suratda. Ýöne ýere gelenek diktaturany gurmak aslında ansat däldir. Bütün o yurdun halkyny allaýan. Allah başka bir sisteme gurýan, ondan soň ýuwaş-ýuwaş halky gorkuzyp gul edip başlaýan. Şonuň üçin diýmek bunyň arkasynda gaty uly güç bolmaly. Ýöne gaty uly güç diýende şonuň ýaly gorkmaň eziz ýerleşler. Hiç bir zaman bir halk birlik bolsa, şonuň garşysynda näçe güç bolsa da şonuň öňüne geçip bilýän däldir. Ulan edil tebigatyň kanuny ýaly bir zatdyr. Şonuň üçin hem ýöriýteläp ýurdun içinde hemişe aýry-aýry toparlar, tireler, ondan soň tire parazlyk, millet parazlyk ýaly düşünjeler sokýarlar. O halk öz nemesi bilen öz bilen uruşýar, olaram arkada öz sistemasyny güýçlendirýärler. Şonuň ýaly. Onda eziz ýeldeşler bugünlük şonuň bilen nemedeli boldy edäýeli. Indik hepde ýene dem nesip bolsa siziň bilen bile çykmakça. Giýjäňiz hayırlı bolsun. Ýene dem tiz wagtdan görüşmek üzere.